Döwlet başlanmazın ýurdumyzyň ak bazarlaryny we sowda merkezlerine yetip gelýän täze ýylyň hormatyna bayramçylyk sowdalaryny giňden guramak we azyk bolçulugyny üçin etmek boýunça zerur işleri geçirmek we bu wagtda öňde durýan wezipeleriň çözgüdüni ähli tarapdan esasy şemleşmek barada tapşyrıklaryny uralyp, Balkan welaýatyna da täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görülýän şu günlerde Günwatar Sewitiň ýaşaýjylaryny azyk, tergök we bakşy önümleri bayramçylyga degişli sowgatlyk hemde bedek serişçiler bilen dolu üçin etmek maksady bilen döwrwap çäller durmuşy geçirýär. Häzirki wagtda welaýatyň merkezi Balkan awatda etrap merkezlerde şäherlerini köpürli sowda bazarlaryny azyk haritlaryň, sowgatlyk önümleriň, täze ýyl arçylarynyň ýaraşykly nuskalarynyň, olaryň dürli öwüşgünli bedek serişçileriniň elýeterli narxlardaky sowdasy giňden alınıp barylýar. Sewitiň şäherlerde etrap merkezleriniň ajaýyp günjoklaryny, döwlet eýçiligine hemde hususy sowda nokatlaryny Türkmenistanyň sowda we daşar ykdysady argatnaşyklary ministrliginiň, Balkan welaýat alyjylar jemgyýetleriniň birleşiginiň, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmeginiň Balkan welaýat bölüminiň guramaklaryny, ýylaty giňden ýola goýulan bayramçylyk sowda hyzmatlary göwnleri galkandyrýar. Ma'lum bolşýal hormatly prezidentimiň çözgütlerine laýyklykda Balkan welaýatyna da ýylajyşganlar gurmakly gönükdirilen zerur şäherler bugün öz görnükli netijelerini içilýär. Ferdar Magtumuli bereket etraplarynaky Balkan awat we Türkmenma şäherleriniňki kämil ýylajyşganlar şu günler Günwatar Sewitiň ak bazarlaryny tergök önümler bilen günnelik üçin etmek ötdesinden gelýärler. Welaýatyň ýaşaýjylary elýeterli narxlardan satylýan ýokary hili et, süýt, ýumurtga, gökdir, bakşy önümleri we dürli meweleri we olardan taýýarlanýan ýokary hili azyk haritlaryny ul höwes bilen satyn alýarlar. Täze ýyl sowgatlyklara müşterileriň ul isleginden peýdalanýar. Bazarlardaky bereket bolçulugy gözüň dokunyryp, watanymyza parahat we bolýan durmuşmyza bolan bu ýysyň hasam arşy öterýär. Ak bazarlaryň sowda nokatlarynyň ýokary hili haritlaryň köp görnüşlerine baýlygy bellälikdir. Öz mehriban halkynyň agdyber, eşiretli ýaşaýyşyny üçin edýän arkadaýly gahrman ferdarmyza ýürekler alkyşdan ol Balkanlar 2023-nji ýyly ul üstünlükler bilen jemleýärler. Olar 2024-nji ýylyň beýik rowançlyklary beslenjekdigini, berkarar döwletimiziň ykdysady kuwatynyň hasam ýokurlanjakdygyny, halkymyzyň ýaşaýyş derejesiniň täze benetlikleri göteriljakdygyny puhta ynanýarlar. Ýurdumyzda täze ýyl bayramçylygy münasibetli giň ýerimli çällere ul orun berliýär. Şanly feni münasibetli Dokma Fenaty ministrliginiň Aşgabat Dokma toplumy, bayramaly Dokma toplumy, Aşgabatyň Pon Barhyt Kärhanasy milli önümleriň täze ýyl bayramçylygyna başlanan sowgatlyk görnüşlerini ýylaty küdürleýärler. Bu işlerin ýokary derejesini paýtatymyzdaky Altynafir haritşynaslyk merkezini onuň bölümlerini beýleki sowda dukanlaryna aýdyn görmek bolýar. Täze ýyl bayramynyň alamatlary bilen bediren sowgatlyk önümleri üstlen ürendi ýokary bolmagy bellälikdir. Ýurdumyzyň degişli kärhanalary ul üstlege ýe bolan önümler öndürmek bilen ýokary netijeler gazanýarlar. İşlerin sağlaşykda alınıp barylmagy täze belentlikleriň iýelenmegine mümkinçilik berýär. Belent maksatlaryň iýelenmegi raýatlarymyzyň bayramçylyk günlerini ýokary islegini kanagatlandyrmak bilen berk baglanşyklylar. Önümleriň ählesiniň ýurdumyzyň dokma toplumlaryna taýýarlanýanygynyň çen tutsaň, onda bu uğurda ul ösüşleriň gazanýanygyny aýtmak bolar. Islegleriň nazara alynıp döwrwap işlemek başarýan kärhanlarda görkezler ýokary netijeler beslenýär. Bu ýagdaý her bir bayramçylyk münasip garşylamak uğruna hormatly prezidentimiň ýyl ýurtbekfeti işleriniň ýokary netijeleri beslenýändigine öz gorşy suwtnamadyr. Häzirki zaman talaplaryna laýyklykda işleýän milli kärhanalaryň innovasiýa önümçiliklerini döretmekdäki belent sepkitleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Bu işleriň täze ýylda dipkinli boljakdygyny ynamly aýdyp bolar. Munyň özi täze üstünlükler tarap ynamly ädimlerdir.